Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemmejaňyze salam, men Altan. Habersız kalma gepleşigimiziň 280-nji bölümine hoş geldiňiz. Täzeliklerimizin iň beti iýleşimi çempion Döwletjanyň final boyu belli boldy. Ýagny eger şu görüşiň ýeňijisi bolsa, nesip bolsa Ýagşy Muradow göni millioner bolýar. Grand Prix noýambryň 29-na geçýär. Biziň sagat bilen 30-na geçýän güni bolmaly. Döwletjan diňe ýeňişler. Dostlar, näetdiňiz? Ýekece like bassaňyz dämi? Ak keplerim täzeliklere taýin olsa, mene başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas Maral Durdiýewa bilen. Maral Durdiýewa ýene öz repertuaryna gowy aýdym we şoňa laýyk ssenariýaly, manily klip ödürledi. Enneki täzelik Firuza'dan. Firuza öz stiline bitçe bolup bitçe klip gödürledi. Çaykala kellani. Çaykan kellani, aylanıp berberi. Sen islen şok demi, olan seni yedim gültö demi ya. Çayka kellani, aylanıp berberi. Sen islen şok demi, şunu da boluşu ondan demi. Zara Muhammedova diýsen gowy senariýaly klip gödürledi. Ejejan. Beýenç durdy klipden täze klip. Sen aslında qyska film diýseňem bolýar. Berekella. Kovdular. Yani? Kovdular. Gitme kana bilýärdim ne kovurjaň. Ýüzüňden milirip duragyn, iş olmasaň. Iway, onu näme uratdyň meni? Vah, özüm gitmelek. Benim ilkinci sevgim sen. Kıyın günümde göbün veren sen. Uş alkaç. Yine bir täzece klip Puwat Dönmezow'dan Sen mi ya men mi? Bu klibim sujetli. İlk başta söýendin, sen mi ya men mi? Meni ağır derde koyun, sen mi ya men mi? Bu günlerde aýra salan, ýalanyk mi? Beýenç Öraýew täze klip ödürledi. Uky. Beýenç men üçinem iň gowy klip Ukyda. Täze kliplerimizden ýene biri Durdiýewden. Tak. Belläp geçmeli bolsam, Durdy kliplerine gowy ünserip başlady. Gowy çykarýar. Tak, galalyk küçük. Back, bunun çağıdanım back. Tak, galalyk küçük. Back. Bu bölümde gyzardan täzelik diýsenken, like hany belli dälmi? Bepito sen üçin goşýan şu klibi habaryň bolsun. Diyemem sen birinci, bittim, OG, bittim, ne, bittim, ne, bittim, sen birinci, bittim, OG, bittim, Inni bolsa Hemra Recep'den canlı ses dinläliň. Men Google Media Tamanyň Lewapdak ofisinde sonra taýinlady. Gelin göreliň. Tassan ikinci ayamda uýada bulvar. Şekli kıssan bilen. Geçti olsun. Onda dostlar suwam soňy içers nesip edenden haça içmesen bolan o.
Ta, geçen sapar berilen soruň jogabyny Şatlyk Nazarowdan agzamyz ilkinji bolup kommentariyada anyk dogry jogap ýazma başardy. Ýöne şu taýda bir bellik, dostlar, eger şol bir adam iýzi gider, ýeňmesin diýýänler bar bolsa, ýagny bir azık başkaları da şans bereli diýenler bar bolsa, onu kommentariyada plus koyun. Eger siz isteseňiz, onu ýene bir zat pikirleneriz we şol bir adam iýzi-iýzine ýeňmez ýaly ederiz. Ýöne bu sapar indi nesip edenden Şatlyk Nazarow ýene bir gezek seni bayram bilen tüýsüremden gutlaýarys. Bayram üçin men bilen Instagramda habardaşyp bilersiň. Inni dostlar ýene de täze soraw, täze logik soraw. Kartinkalar siz gowarýaňyz, şoň üçin kartinkalardan dowam edýäs. Şu taýda bir kartinka goýjak. Şo kartinkada soraw belgisiniň ýerine näme bolmaly? Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişe kiýady men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmeňiz üstünlük. Sağ olun. Biz nerede? Biz Türkmen Awatda. Empo şarjana oğul bibi Remo bilen başlaýar. Bir näçe hit aýdymlaryny täzeden canlandyrypdyr. TikTok täzeliklerine Aýda Ýözdüň bilen Gülälik geçen aýdymlaryna täze video hödürläpdirler. Seni gül boluveretsem, men on kızımam, sen ýeke ýüreksin. Indi gelýär iň gowran şarjyklarymyzyň biri, köneleri ýatlar şarjyny Aman DJ Cemile. Canımı varsam yüz bermeýäňle, söýgüňi eslep bardym men günde. Günde sen göwüniň aýtdyr sen gitme, ýarany bilmedim saňa näçün beýle. Oýlanyp görmedim sen men hakda, geceler ruhym ýok sensiz maňa. Barmasam görmesem bolmaýara, gara gözlerim ýatlaýara. Asmandaky ýyldızlarym şaýtdyr sevgine. Cemile, ýüregimiň taý bolursun sen canım. Cemile, garaşarym men ömür wagty sana söýdüň sen canım. Keme. Ýene bir köneleri ýatlaly Amaş Barliw ýarym aglaýan. Ruhsadım barmana, min garlym armana. Assaşa edimle, sen gidýän ýat ýere. Armanım ilin gidilip, garlymy ýeriňden garap. Degmedimle göwüniňe goýay ağlama dullap. Yarım ağlayan, kimsin yan. Öz ýaşyň damşyny men daşdan zeynayan. Indi gelýär tesirleri okamal şarjymyda ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumyz Altyn Ýyldız. Bet gepleşikler bilen diňe dowam. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Şamrat Gurdow. Kazanyň köp salam, gowy gepleşik. Altyn janyň sag bolsun, mydama işiňde üstünlük oýajagym. Tesiriňiz üçin köp sag bolun. Aýratyn men gollaýanlar kän okaýan ýönemejeňizi aýdyp geçip bilemek köp minnetdar. Ýene bir tesirimiz Çary Söýenow. Russiýanyň Perm şäherinde okuyan hemme türkmen kursdaşlarymyzyň adyndan hemmeňize salamlar. Meýzetama üstünlük. Biz hem ähli ýurtdaky okuyan türkmen taliplerimizde Meýzetama toparynyň adyndan Akepler studiýosynyň adyndan ullakan salam. Ýene bir tesirimiz Söhbet Nurly. Sahydursun Hojaýewa däl, Hojaýewa arasynda şular ýalňyşlyklar görüp bilýän. Şeýdip aýdyp durum, men öz ýalňyşymy biler ýaly. Indi gelýär soňky tesirimize Razil Ahmedow. Salam aleykum, gowmy siziň janyňyz sagmy. Russiýanyň Saras şäherinde okuyan türkmen talipleriniň adyndan köp salam. Biziň janymyz sag, siziň janyňyz sagmy? Bizden hem size ullakan salam. Tüm taliplerimizden. Dostlar, ýene bir gezek ýatladyň çempionumuz Döwletjanyň boy noýabryň 29-nda hökman gollalyň we paýlaşalyň.
ve bu bölümde iň halan täzeliňizi tesirlerde belläň. Onda näme, iň esasat näme özüňizi goja serediň. Inniki bölümde görüşýänçe hoş, sag olun. Ha, täze, ýene bir aýtam. Şulerim bileni. Aşra düýünden taýny. Sen mi ya? Men mi? Men mi ya? Sen mi? Köneleri indi diýende öwrendim de. Öň dilime öwrülen akdy şoň. Ve. Yollayat, uğraşacağız. Aşırıdan falan. Buna mı okşayın şey? Okumada üstünlük.